Bir gowy şahyryň gowy goşgusyn başga şahyra öz diline geçirdi. Soňky şahyra-da terjime goşgy uly abraý, uly şöhrat getirdi. Soň eýelik etdi özi şo goşga. Eýe bolan ýaly dünýäň zadyna. Terjime edilip özge dillere goşgy çykyberdi onuň adyna. Gör kimiň jepasy, Gör kime wepa. Gör kimiň azaby, kime abraý. Ýer togalak, ýöne gutarýar ýollar. Her zadyň ahyry bolýar ahyry. Kişiň bagtyn alyp bagtly bolmak kyn. Enelerem bagty dogurmaýarlar. Biri bir setirimi alsa begenýän. Gowy şahyrlary ogurlaýarlar.